Eziz adamlar salam aleýkum. Bugün miting geçirjekdik ýöne bolmady. Zyýany ýok. Indiki sapar nesip bolsa. Men şu Gurbangula bir ýüzlenmek istedim. Eý Gurbanguly Berdimuhamedow. Saňa şonça gep aýtyldy. Sen hiç düşünmeýäňmi ýa? Saňa aýdylan gepleri bar-a. Bir mala geplände malam türkmençe öwrenerdi bu wagta çenli. Sen koronawirus ýok diýdiň önje. Indem peýda bolup başlady, hemme ölüp ýatyr. Maska geýmäne bir ýarym million ştraf diýipsiň. Sen bir başda maska paýla halkyňa. Iş bilen üpjün et. Onsoň ştraf hakda geple. Çaga bilen çyksaň 500 bin manat ştrafmyş. Sen hiç doýmadyňmy leý? Sen gözüň bir bir kysym topraka doýaly. Azgana wagtyň kaldy, nesip bolsa bara. Mitingi Türkmenistana baryp geçireris nesip bolsa. Taýýarlanyber. Eziz halkym diňe öňe nesip bolsa. Şo diktatordan dinaly ýanyndaky eşek mordalary bilen birge ýurtumyzy munda tyk goýmaly. Haçana çenli ýürjeksizler bu ýerde?